Meş kommentariýa näme diýip jogap berjek? Ejeňden sorak gör, şol köp menen maşyna. Çurban, pidir, utoron, mufar. Sen men ejem tanaýarmy? Birinji bilen men ejem ýok. Sen nesip bolsa o dünýä ýanyna baryp çyk sorarsyň ony. Bolýarmy? Ýöne sen gidip ejeňden sorak gör, eje. Meni haýsy oýnaşymdan dogurdyň sen niýdäni? Sebäbi sen halal enatadan bolan bolsaň, sen bular ýazat ýazmazdyň. Haram bolanyň üçin ýazýan da şonu. Diýmek ejeň seni bir oýnaşymdan dogurypdyr. Otoran mufr pituh ýybanly. Bütün ayalların çözülmedik uly problemasy. Erlerini aýtsa özüň bilen diye, joralarından sorasa özümem bilemek nämetjegimi diye şunýaly ulakan problema näme? Daşy bu problemany professorlarym çözülmendir. Bu problema näme diýip bolýaňyz sizce? Hani men aýtmakam, siz kommentariýa ýazyp ýetişin. İň ulu problemasy ayalların. Diň ayalların problemasy özüm. Näme problema diýip bolýaňyz siz? 13 saniýe ýazyp ýetişiň. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bütün ayalların problemasy bugün giyişlige näme nakar pişirmeli? Ana şu ulakan problema size doğru emas. Gerek bor iru iç bilik koýşuny. Synlap sen kakaňa hormat koýşuny. Senin kimligiňe baha keserler, hormatlarlar ýa-da ýa-da teserler. Bil kakaň aňarsy seňe maňryňdyr. Gaňyrlyp bakmagyn kakaň taňryňdyr. Öwrensen kakaňa hoş söz diýmäni, kakasyn horlanyň bolmady imany. Erke diýanam bolsaň zemin asmana, borçlusyň sen oňa gulak asmana. Ýazyklymaň ýa akmyň onuň howmusyň, ataňa alçagy, kakaň oglusyň. Kakaň her aýdany kanun hökümdür, çağalaryň şahaň, kakaň köküňdür. İşte dostluğundan ara ananayda gateret yağdırdım. Esasen şu dostum kim adı? Alihan mı? Şuna in halamayalım. Şuna yaman halamak cınmalı nokta. Ne düşünüyorum ne? Molla Alihan men en yakın dostum Alihan ne etti? Yaman bir hile ağlauçum yalancım. Kim yalancı? Alihan. Şu Alihan urun etkendirse. Alihan yalancı mı? Hava. En goğuran dostuma beydiyim ha? Canet. Kime? Ayhan getir telefonunu getir. Al sana verek Canet deyin. Ne mi diyeceğim? Bilerin ödüm. Ben dostum hiç yalan sözleme. Urlemenler. Masih cũng rất là super machine. Wah, Kökem. Oh, Kökem. Alo. Köken demin. Sestrionka, bratucha idim ince ama tedelenir. Ne amorlu? Köken nerede? Akşam sen yana dikti. Akşam öğüdem gelmedi. Deme sestrionka, ben yanımda şu adam. Ol akşam ne mi? Toyvede gittik de var ondan irden dağıtlar tayinat tane işledik biz. Akşam ya şu adam ben yanımda. Ha, şu adam yanında mı? Ha, ananı bir sesini işittirmana. Sesini işittir. Yeme genci akşam aydiyana toyvede olluk. Ona dağıtlar tayinip giyecek nimettik de ona ol irden etçeni başta işletti. Yattı şu an geçip yatıp durdu da uklap yatıyor şu an. Ha, yatır mı? Yatanam varsa tutur. Hazır. Yalançlığını men hazır sudet gorkap çakar. Men yanımda tura sen nereden özlep bör? Böyle ya. Kökem. Köke. Ne gene cem soruyor sen köke.
Keneçem gepleşecek diye kökü. Ayım aylar men şu at ya doğrak birazcık. Ha, yatırdın aşkım. Bor bolýar, yatıver. Taban yatıp top. Gördün däm dostun yalançdygyny. Yalan. Dostun näle bolsa senem şoňa ýigdi dostundan tara däsen 2 tanak bolup Allah üçin alajak bolýanmy? Yo, yalan sözler. Nalir belki men arkam alacak bolup edendir. Ayım. Dostum da yakın. Gaýdyp gatnaşamak şu dostun bilen. Bu ne yapsaydım? Sen silfan versene bir mi? Ejesi zanat kolanı. Ona alaka. Men aşkım ya daptyr. Alihanyň ýanynda işläpdir, bilece dostum bilen aýlanypdyr ýer aşkım. Esasy çağa bir zady gatnaşjak bolsaňyz süýgü döretmeli. Şu zat saňa näme üçin gerek, geljekde näme berer. Şo motivasiýa bolsa, mulimim gawat berse şo çağa şo taýda okaýa. Ýöne 10 ýyl aglap gatnamadlyk üçin belki ejesi gürleşen bolsa balajym sen gatnaýan netijede şunýalak zat öle senne ken boş wagtda sen boş wagtda joraňlara gidip lagam çalyp bilersiň, makiýażym edip bilersiň, ýöne ýynaş bir zat edip bilersiň, prosto öýde YouTube'um bar. Ýöne gel şol wagtyny iň gymmatly zat wagyt şeýledem soradyp bilemzok. Şu seminary sagat 4'de täden ýaşap bilemzok. Şoň üçin iň gymmatly zat wagtyň, menem wagtyny doğru zatlar sana gelecekte ulanacak instrumentler bile doldurmanı isleyen dip motivasiya berýäňiz o da yeterlikde. Motivasiya bir günlük spiçka yani ya ertir yok köwesi onu ýöne aýdyp durmadyk üçin disiplina dürýär. Bir 8-nji klass, biri 10-njy klass, ýene biri 12-nji klass çağalar gije sagat 9-10-dan soň howling daşyna çykyp, goňşusynyň gyna gapdal goňşusynyň howlusynyň agzyna geçip, çigit-çigitleýärler, garlysy geçýärler, ay her hiljek kekstir kökeleri iýärler we şoň gaplaryny iň sonuna paketde döýärler de goňşusynyň howlusyna goýup gaýtýarlar. Ertesi muny görýän goňşy öýesi, ay gözüm bilen tutmadım men plany edenler dip bilemok diýede bolýa diýede ýa-ni hapany alýada musra atýa. Soň bir gün ýanky gapdal goňşyň ogly daşardy haşalotlary çapyp aýbyr öýüniň töweregini tämizleýärdi. Goňşusy bilen şeýle paýlaşýan ara çäkdäki otu çapýardy, muny goňşusynyň howlusyna tarap oklaýardy. Goňşy muny görýärdi, oglum bu edýäniň gelşiksiz. Hana hol çapan otlangam jemläp üýşürşdirdiň bir ýerde. Bularam alla sirşdirip üýşürdi diýe. Diýäňmem diýenok eşitmedik sırayada howlusynyň içine girip gitdi. Indi size şeýler ýaksara öýüň içine bolup geçýän ýagdaýda ýanky çağan mekdepdäki muallimleri onuň terbiýeçiligine nähili goşunt goşup biler. Şu mesele ýüze çykmaz ýaly nähili iş geçirip biler. Jop sıklan. Şu käwagt şeýle bolýar. Gelne dünýäňiz bolen toýda eliňizde şeýdip mikrofon alýaňyzda bu men gelnim dälini, bu men gyýdym diýär. Ondan bir bolma warsyn ol 2-3 aýdan aýrylyşýaram bolen. Şonça men öňe getirip diýesiň gelýär da hana sen gyýdyň da diýip. Näme gyýdyň gidirdiň diýip. Gerekkä şu goýup biletdi. Gelniňmi gelniň? O da sen gaýnyňmy gaýnyň? Ejeň däl ol gaýnyň. Ola ejeň ýerni tutmaz, o da gyýdyň ýerini tutmaz. Başda bir-biriňi tanaňyz, bir öýde ýaşaňyz, gyýdym, soň tanaňyz. Itte pişik bolýaňyz, gerekkä. Aýýany hakykat gerekkä bir-biriňi silemeli bolly galan goýup biletdi, berde gerek ýok. O men gyýdym, gelin däl. Oňa da özüňizi eje siýalak gördürjek bolýar. Görmeýär eje siýal, ejeň ýerni tutjak ýok. Ýani silemeli gerek ýerine bolly.